Gepleýär Azatlyk Radiosyny habarlar gündeligimizde men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanda ýurdundaşyna pul uratmak bilen baglanyşykly kynçylyklar ýene-de güýçlendi. Daşary ýurt universitetlerinde okuýan raýatlaryň ençemesi aýyň başyndan bäri Türkmenistandan pul alyp bilmeýär. Türkmenistandan pul iýermekdäki problema banklaryň pul geçirmek isleýänlerden edýän täze talaby sebäpli ýüze çykdy. Azatlyk Radiosynyň habarçylarynyň soňky maglumatlaryna görä banklar indi daşary ýurtlarda bilim alýan raýatlara pul iýermek üçin olaryň ýanlaryndaky asyl dokumentlarynyň banka getirilmegini talap edýärler. Banklar esasanam Senagat Bank studentleriň doguluş hakyndaky şahadatnamalarynyň we içerki türkmen pasportlarynyň gysgaly Türkmenistana getirilmegini talap edýärler. Bolmasa pul geçirilmejegini aýtdylar. Dip habarçymyz aýtdy. Studentleriň eneteleri çağlarına okuw we ýaşamak üçin pul uratjak bolup banklara baranlarda täze talabyň bardygyny bilip galypdyr. Bu talabyň hususan da ortaýa universitetleriniň studentlerine täsir edenligini habarçy aýdýar. Bank işgärleri buýrugyň ýokurdan gelýänligini dilden aýdyp ýazmaça karary görkezmeýärler. Türkmenistan Garabadyň nyrkyndan bir näçe sepet bolan Merkezi Bankyň kursy boýunça daşary ýurtlarda okuýan raýatlaryna pul öwürip bermek mümkinçiligini göz öňünde tutýar. Emma diňe Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan tasdiklanan sanawa girdilen daşary ýurt okuw jaýlarynda okuýan türkmenistanlylar pul öwürmek ýeňilliginden peýdalanyp bilýär. Şeýle-de bol senatalar ortaýetde Belarusda, Türkiýede we Gazakstanda okuýan çağlaryna aýda $50 iýerip bilýär. Habarçynyň sözlerine görä studentler we olaryň enatalary indi bu ujypsyz mukdarly puly geçirmek mümkinçiligini hem ýitirmekden howatyrlanýarlar. Dokumentleri poçta bilen iýermek hem wagty hem de goşmaça çykdyjylary talap edýär. Poçta bilen baglanyşykly kynçylyklar bar. Poçta arkaly gysgaly bir dokumenti iýerjek bolsaň 2000 manat tölemeli. Uçurlar arkaly gönü gatnayan Moskwada we Kazanda okuyan studentlere öz ýoldaşlary bilen resmi namalary uğratmak has amatly bolýar. Ýöne bu howply we olary ýitirip bolýar. Emma beýleki şäherlerde okuyanlar üçin bu usul asla elýeterli däl. Dip habarçy aýdýar. Türkmenistandan pul uratmak bilen baglanyşykly kynçylyklar ençemeli bäri dowam edip gelýär. Wagtal agyrlaşýan mesele aprel aýynyň başynda ýene-de ýüze çykdy. 3-nji aprelde garaşsyz Neşir Türkmen News Mardaky we Türkmenabaddaky Senagat Bankyň we Halk Bankyň çağlary daşary ýurt universitetlerinden çykarylyp soň gaýtadan dikildilen raýatlara student perdentlerine pul geçirip bermekden ýüze öwürüp başlandyklaryny habar berdi. Neşir şeýle studentleriň öz maşgalalaryndan maliýe boldawyny almak hukugyny ýitirýänligini bellidi. Banklar studentiň okuwdan kowulmagynyň sebäpleri okuw kemçilikleri, tölö geçirmezlik, COVID-19 döwründe wizany uzaldyp bilmezlik ýaly anyk sebäpleri bilen gyzyklanmaýarlar. Enatalara pul öwürmek hukugynyň ýitirilenligi we ony dikildip bolmajak aýdylýar diýip neşir bellidi. Şeýle hem Türkmen News puly para berip ugradyp bolýanlygyny ýöne şonda da uly çäklendirmeleriň bardygyny, hususan da puly odal tölenmedik okuw ýyly üçin iýerip bolýanlygyny habar berdi. Mesela üçin bir okuwçy okuwundan 2-nji kursda çykardan bolsa, onuň 3-nji ýa-da 4-nji ýyly üçin pul geçirip bolýar. Egerde ol 4-nji kursda bakalavr derejesi üçin iň soňky ýylynda okuwdan çykardan bolsa, hatda para bilen hem pul ugradyp bolmaýar diýip neşir belliýär. Daşary ýurtlarda bilim almak Türkmenistanyň raýatlarynyň arasynda meşhurlygyna galýar. Raýatlaryň ýurtdan çykmakdaky kynçylyklaryna we mali çäklendirmelerine garamazdan ýylatyň migrasiýasy ýokary bolmagynda galýar. Türkmenistandaky işçilik hem korrupsiýa şertlerinde ýurdun raýatlary pul gazanmak we bilim almak üçin ýurdy terk etmäge synanýar.